Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 27-nji iýuny hepdäniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meriýedow Awganystana tapar edip Türkmenistan bilen serhetdeş demirgazyk regionlara bardy. Şu an Awganystanyň Mazar şäherinde jeleselary bar, töplentilary bar. Türkmenbaşy şäheriniň nebiti gaýtadan işleýän zawoduna degişli detgalaryň birinde bolan partlamada bir adam yaralandy. Toplumyň 9-njy çehynyň laboratoriýasynyň barlykçysyna ýanyk şiketlerin düşendigini we onuň bejerigi üçin Aşgabatda ýollanandygyny gurrun berdi. Türkmenistanda bir näçe ýylyň dowamında mobil telefonlaryndaky internet hyzmatlary ýeterli bolmady. Altyn Asr kampaniýasynyň merkezi edarasynyň jogapkar resmileri bolsa, internetiň ketilmeginiň sebäbi barada anyk maglumat bermekden saklanyp, şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Britaniýanyň Maliýe ministri öz ýurdunyň Ýewropa Birleşiginden çykmak kararyndan soň maliýe bazarlary köşeşdirmäge çalyşýar. Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli diplomatlary bu mesele boýunça gepleşik geçirýärler. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 27-nji ýylda Londona saparyndan ozal Brüssele bardy. Şol wagtyň özünde de Germaniýanyň, Fransiýanyň we Italiýanyň liderleri Berlinde duşup krizise çemeleşmegiň ýollaryny maslahat edýärler. Fransiýa we Germaniýa Britaniýanyň geçiren tesbirişliginiň netijelerini çemeleşmekde umumy garaýyşdygyny ma'lum etdiler. Londonda Britaniýanyň maliýe ýol başçysy George Osborne öz ýurdunyň ykdysadyýetynyň bolmaly syýaly güýçlüdigini aýtdy we Angliýanyň banky bilen birlikde garaşylmadyk ýagdaýlar üçin ygtybarly planynyň düzülenligini ma'lum etdi. Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmak karary 24-nji ýylda maliýe bazarlaryň hümmetini $2,1 trillion peta gaçyrdy we poundyň Amerikan dollary babatyndaky hümmetini soňky 31 ýylyň dowamında iň pes dereje ýetirdi. Israil we Türkiýe öz aralarynda 6 ýyl bäri dowam edýän güýçli gapma garşylygyň soňuna çykmak boýunça barlaşyk ulalaşygyny eglan etdiler. Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu'nun 27-nji ýylda Rimde aýtmagyna görä, ulalaşyk durnuksuz ýakyn gündogora durnukluluk getirmek maksadyna gönükdirilýär. Şol wagtyň özünde de Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım beýannama bilen Ankara'da çykyş etdi. Öz wagtynda ýakyn ýaran bolan iki ýurdun gatnaşyklary 6 ýyl mundan ozal Israil'in harby deňiz güýçleri gemide barýan 9 türk ölüni öldürmeginden soň yaramazlaşypdy. Insanperwer kömegini alyp barýan gemi Hamasyň gözükçülügindäki Gazanyň daşynda Israil'in döreden gabawyny bösüp geçmäge tynanşypdy. 27-nji ýylda elan edilen ulalaşyga laýyklykda ýurtlar diplomatik gatnaşyklaryny doly derejede dikelderler. Israil 20 milyon Amerikan dollary möçberinde kompensasiýa töler we Türkiýe Gazada kömek proýektlarynyň ençemesini amala aşyrmaga ruhsat berer. Kırgızstan, Kazakstanda Sibir baş infeksiýasynyň 2 adamyň ölmeginden soň bu ýurt bilen öz serhedine veterinar gözekçiligini güýçlendirdi. Kırgızstanyň Owguçylyk ministrliginiň 27-nji ýylda aýtmagyna görä, Kazakstandan getirilýän ähli et önümleri sanitariýa we döwlet inspeksiýasy tarapyndan jekmejek barlanar. Kazakstanyň resmileri Merkezi Karagandy regionunda 2 owa ýaşaýjysynyň Sibir başy keselinden ýogalanlygyny we 6 adamyň hoply kesele uçramagy sebäpli keselhana düşenligini 22-nji ýylda habar berdiler. Mundan 2 gün geçen soň Kazakstanyň Saglyk ministrligi Sibir baş infeksiýasynyň ýene bir regionda gündogor Kazakistan welaýatynda tutaşanlygyny, bu ýerde barlygdan geçen ýerli ýaşaýjylarda bu infeksiýanyň tasdiklananlygyny ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň kesellere gözekçilik etmek we öňüni almak boýunça merkezleriniň maglumatyna görä, öý mallary şol sanda şahly iri mallar, goýunlar, geçiler we kekler infeksiýany toprakdan, ösümliklerden we happa suwdan ýuwup infeksiýa duçar bolýarlar.
Merkezi Adya'da güýçli yer titreme boldy, ýa onuň netijeleri barada entek habar berilmedi. Gazakstanyň Bilim Ministrligindäki Geologiýa Gözegçilik Komitetiniň 27-nji ýylda aýtmagyna görä Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň we Özbekistanyň serketleriniň golaýynda bolan yer titremeniň magnitudasy 5,3 derejesinde hasaba alınıpdyr. Yer sarsgyny Gazakstanyň Almaty, Şymkent we Taraz ýaly günorta şäherlerinde duýuldy. Gazakstanyň agentligi yer titremeden soňky onlarça sarsgynyň tutuş regionda hasaba alınanlygyny habar berdi. Bu yer sarsgyny günorta Kyrgyzstanda bolan 6,7 magnitudaly güýçli yer uranmasyndan bir gün geçen soň ýüze çykdy. Birleşen Ştatlaryň Geologiýa barlyklary boýunça guramasy 26-njy ýylda bolan yer titremeniň merkeziniň Kyrgyzstanyň Oş şäherinden 122 kilometr uzaklykda Täjikistan bilen serketiň golaýynda yerleşenligini ma'lum etdi. Liwanyň gündorunda janyň geçen hüjümçüleriň amala aşyran bomba partlamasynda adından 5 adam wepat boldy we ýene adından 15 adam yaralandy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleriň mazmuny bilen tanış bolduňyz. Gepli yer Adatlyk radiosi habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow Awganystana sapar edip ýurt ýolbaşçylary we käbir täsirli resmiýetleri bilen duşuşdy. Demirgazyk welaýatlarynda hem bardy. Meredowyň 26-28-nji ýylda geçirýän bu sapary Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Daşkentde Owgan prezidenti Ashraf Gani bilen gepleşik geçirmeginiň ýa-da gawat geldi şeýle-de ýa-ni ýakynda Owgan türkmen serket ýakasynda söwüşçilere garşy uruşýan türkmen Arbaki toporlarynyň Türkmenistana siýahat etmeginiň ýa-da gawat geldi. Reşit Meredowyň Owganystana geçirýän häzirki sapary barada habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatyny dinläli. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredow Türkmen wekiliýetine ýolbaşçylyk edip Demirgazyk Awganystanda saparda bolýar. Türkmen resmiýetleri dün 26-njy iýunda Faryab welaýatynyň hakimi hem Jowzan welaýatynyň hakimi bilen duşuşdy. Vice-premier Reşit Meredowyň şu gün 27-nji iýunda Balyk welaýatynyň resmiýetleri bilen duşuşýanlygyny Prezident Ganynyň Merkezi Aziýa we Ortaýat boýunça ýürüýte wekili Muhammed Şakir Kargar Adatlyk radiosyna aýtdy. Demirgazyk Awganystanda ýerleşen Awgan howpsuzlyk goraýjy güýçleriniň ýolbaşçylary bilen hem Meredowyň mazarda duşup geçirýänligini Kargar ma'lum etdi. Şu an Awganystanyň mazar şerifinde jeleselary bar, töplantylary bar. Muhammed Şakir Kargar'ın aýdysynça noýabr aýynda Türkmenistan, Awganystan we Täjikistan demir ýol gurulşynyň düýbüniň tutuluş dabarasy bolýar. Şonuň üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministri Awganystana gelipdir. Demirgazyk Awganystandaky ýagdaýlary minister gözden geçiripdir. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleri dartgynlygynda galýar. Kargar'ın aýtmagyna görä Türkmenistanyň Daşary işler ministri howpsuzlyk meselesi bilen baglam gurrun edipdir. Jowzan we Faryab welaýatynyň hakimi hemde howpsuzlyk goraýjy güýçleriň ýolbaşçylary gözüňde tutulýan proýektleriň howpsuzlygynyň üpçün ediljekdigi barada Türkmen resmiýetini ynandyrypdyr. İnşallah bolmaz, çünkü bizim bu jelesemizde Faryab welaýatynyň walisi Akine benderinde Türkmenistan bir mescit we bir mektebem gurup berýär. Jowzan welaýatynda bolsa bir çağılar bagyny gurup berýär. Akine şäheriniň hakimi Muhammed Enwer başlygynyň aýdyşyna garanda Türkmenistan öz elektrik toguny Awganystana ýagdaýly bahadan berýär. Türkmenistan öz okuw jaýlaryna kabul edýän Awgan okuwçylarynyň sanyny köpeldýär. Elektrik energiýa Türkmenistandan gelýär, onuň näçe istek köpeltmegini bildirer. Hoş habarlar aýtdylar. Awganystandan Türkmenistana okuwçylar barada biz her ýyl okuwçy alýarys. Munyň ýene sanyny köpeltmek üçin Faryab welaýatynyň hakimine hoş habarlyk diýdiler. Türkmenistan öň Jowzan welaýatynyň Garkyn we Hamýab etrabynyň deňinden Amy derýanyň Awganystan tarap kinaryny berkitip bermegi teklip edipdi. Türkmen wekiliýeti Garkyn we Hamýab etrabyna elektrik toguň ýiberiljekdigini hem Amy derýanyň kinarynyň berkitip beriljekdigini aýdypdyr. Türkmenistan indi beren sözünde durar diýip Garkyn etrabynyň ýaşaýjysy Hojanazar umyt bildirdi. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministri gelip şolar ýany wadaleri edipdir. Awalam wada edipdiler, bilmedim Afganistanyň hökümeti tarapyndan, emniýet tarapdan bolman galypdyr. Endi şu ýyl inşallah den wadasynda edip berer diýip umyt edýärys. Mana Garkyn taraba derýanyň uğru hem bäri gapsala agap Türkmenistan taraba
aňar tarafa geçirip otyr ana şoňa da ýardam berjek diýerler, bererler diýip umyt edýär. Garkyn we Hamýa etrafynda hem öň ýagdaý gadal däldi. Ýöne Jowzjan welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Amalla Şeripiniň aýtmagyna görä, häzir ýagdaý köşeşipdir. Kelip benderiniň hem açyljakdygyny türkmen resmisi aýdypdyr. Garkyn we Hamýapda ýaşaýan halkyň tiz pursatda elektrik tok bilen öpjün ediljekdigini minister wada edipdir. Onu bark dedi. Bark iki ulus varlığa. Ona Allah dedi, elal dedi. Ol dedi fakat bir imzaya karap dur dedi. Dere amon dedi. İkilenci barnamamız bizlerin bir takiminden dedi. Sonra ondan sonra bender kilifi bizlere vade verdi. Yani sana hükümeten hemkarlığını görkezdik. Bu kop ketti. Ulu komak valla yardım bolar milletimiz için, kovumuz için. Gepleşik taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmyrdan Ulumrady. Owanistandaky habar Seyma Şaýmyrdan Ulumradynyň maglumatyny dinlediňiz. Daşary işler ministri Reşit Meriýedow Owanistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş Demirgazyk regionlarynyň Faryab, Jowzjan we Mazar-i Şerif şäherlerine barmagynyň nähili sebäpleri bolup biler. Reşit Meriýedowyň saparynyň ýarym resmi Arbaki türkmen ýaragly toporlarynyň Aşgabatda barmagynyň iýiz ýanyna bolup geçmegi tötenlikmi? Biz bu sowallar bilen radiomyzyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier'e ýüzlendik. I wouldn't say it's a coincidence, although it's a huge surprise. Men muny tötenlik diýip atlandyrmazdım. Galy bersede Reşit Meriýedowyň bu sebäplere edýän sapary juda bir garaşylmadyk ýagdaý boldy. Adatça bu real gepleşikler paýtaxt Kabulda ýa-da iň bolmanda Mazar-i Şerif ýaly welaýat merkezlerinde geçirilerdi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň serhet ýakadaky Faryab, Jowzjan we Balx welaýatlaryna sapar etmegi gaty möhümdir. Meni bu saparyň dowamında haýsy meseleleriň geňeşiljekdigi diýsen gyzyklandyrýar. Ýa-ni özüňiziň hem bellep geçişiňiz ýaly Meriýedowyň sapary mundan bir näçe hepde ozal käbir Arbaki komandirleriniň we ýerli polisiýa ýolbaşçylarynyň Türkmenistana çağrylmagyndan soň bolup geçýär. Arbaki commanders and some local police officials in Turkmenistan within the last few weeks. Bruce, siz ýa-ni Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň saparyny gaty möhüm diýip häsiýetlendirdiňiz. Näme sebäpden? Well, we know that they've been having a lot of problems in those regions, and we're not even sure how many. Eýem isli wagtdan bäri dartgynlygyň saklanyp gaýlandygyny bilýärdi. Biz bu üç welaýatyň haýsy etraplarynyň jeňçileriniň, haýsylarynyň hem hökümetiň gözegçiliginde digini hem dolu ynam bilen aýdyp bilmeýäris. Meriýedowyň bu sebäpleri sapar etmeginiň özü hem uly töwekkelçilik. Sebäbi bu territoriýalarda jeňçileriň nireden öňüňden çykjagyny bilmeýärsiň. Reşit Meriýedowyň bu ýagdaýlara garamazdan ýola çykmagy araçaň o ýüzünde iňen wajyp gurumlaryň ediljekdiginden bir nysandyr. So something very important, I would say, must be happening right now. Resmi medeniýetde Meriýedowyň saparynyň maksady barada jekmejek maglumat berilmeýär. Emma saparyň dowamında haýsy mazmundaky gepleşikleriň ediljekdigini çaklap bilersmi? Well, publicly, and that is to say, if Turkmen state media is Türkmen döwlet telewiziýasynda Meriýedowyň sapary bilen bagly nähildir bir maglumat berilýärse-de, muny Türkmenistandan Owganistana aktarylýan elektrik energiýasy bilen baglanşdyrarlar. Emma regionda howpsuzlyk ýagdaýlary nazara alynanda, häzir elektrik eksportynyň gurulşy ýaly iň bir amatly wagt dälmeki diýärin. Sebäbi Türkmenistan bilen serhetleşýän käbir etraplar dowlulugyny jeňçileriň gözegçiliginde galýar. Belki de Meriýedowyň sapary Türkmen Owgan serhedindäki ýagdaýlary öz gözü bilen görüp, soňra bu barada Aşgabatda hasabat bermekden ibaratdyr. Belki de ol gurrungy gidýän regiondaky ýaragly toporlar bilen resmi däl ýagdaýda gepleşikleri geçirip, serhedi gorumak üçin Aşgabatyň nähili himayet edip biljekdigi bilen gyzyklanýan hem bolmagy mümkin. Bu saparyň juda garaşylmadyk bir ýagdaý bolandygyny ýene bir gezek tekrarlasym gelýär. Häzir biz Türkmen häkimetleriniň Owganistan iň bärkisi Türkmen Owgan serhedi wagtyndaky siýasatyny üýtgedip başlandygyna saýat bolýar. A sign that Turkmenistan's policy toward Afghanistan is in the process of changing, certainly in the areas that border Turkmenistan. Radiomyzyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Häzir size bildirişimizi eşitdirýäris. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň.
Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenbaşy şäheriniň Newti gaýtadan işleýän zawoduna degişli dethalaryň birinde partlama boldy. Türkmenistandaky resmi çeşmelere görä partlamanyň netijesinde bir adam yaralanypdyr, maddi ziýan ýetipdir. Hadisanyň jekmejeklerini kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Türkmenwasynyň Newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky ýag ýangyslar üçin ýetlenen ätiýaslyk çeleginde, ýagny rezerwuarynda partlama boldy. Geçen anyny giýislik ýüze çykan bu hadise barada Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Newit gaz ministrligindäki çeşmesi maglumat berdi. Hopsuzluk düşünjesine eýerip öz adynyň efirde tutulmagyny islemedik Newit gaz resmisi partlamanyň netijesinde bir aýal maşgalanyň yaralanandygyny habar berdi. Azatlyk Radiosynyň ministrlikdäki çeşmesi toplumyň 9-njy çehynyň laboratoriýasynyň barlykçysyna ýanyk şiketleriň düşendigini we onuň bejerigi üçin Aşgabatda ýollanandygyny gurrun berdi. Ol şiket alan aýal maşgalanyň ýagdaýynyň häzir yaramazlaşman belli bir derejede qadylasandygyny hem sözüne goşdy. Ýere gelende bellesek toplumdaky partlama barada Türkmenistanyň alternativ habarlary nesiri hem habar beripdi. Onuň öz çeşmelerine salgylanyp beren maglumatyna görä toplumda işleýän 22 ýaşyndaky barlygy çygyz selekden laboratoriki teljerme üçin ýag ýangys nusgasyny almaga baranda aşa gazlylyk sebäpli zerur deriňewleri etmän ýzyna gaýdypdyr. Barlygy çygyz bu barada toplumyň degişli ýolbaşçylaryna habar berse-de nusgalaryň hukmanydygyny aýdyp ony ýzyna uğradypdyrlar. Gyzyň rezerwuaryň gapagyny açan pursady hem ýangyn başlanypdyr. Türkmenistanyň alternativ habarlarynyň öz Türkmenwasy şäherindäki çeşmesine salgylanyp berýän maglumatyna görä ýangyna tekniki howpsuzlyk kadrlarynyň bozulmagy sebäp bolupdyr. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Newit gaz ministrligindäki çeşmesi partlamanyň netijesinde barlygy çygyzdan başga hiç kime şiketin ýetmändigini, şeýle-de ölüm ýagdaýlarynyň bolmandygyny aýtdy. Newit gaz resmisi detlapka hasaplara görä ýangyn netijesinde 174.610 manat, ýagny $50.000 töweregi möçberinde ziýanyň ýetendigini hem ma'lum etdi. Türkmenwasynyň Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öz resmilerinden bu partlama degişli jikmejik maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň jogapkar ýolbaşçylary we habar teristleri geçen hepdäniň ahyrynda ýüze çykan bu hadise barada ýylat köpçüligine hiç hili maglumat bermediler. Emma toplumdaky partlama baradaky maglumatlaryň izi bilen Trend Habar agentligi Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugyna salgylanyp Türkmenwasynyň Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynda durly derejedäki ýangynlary söndürmek boýunça planlaşdyrylan çäreleriň geçirilýändigi barada maglumat berdi. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenbaşynyň Newti gaýtadan işleýän zawodunda bolan partlamanyň ýa-ni Türkmenistanda 3 güniň dowamında mobil telefonlaryndaky 3G internet aragatnaşygy eleterli bolmady. Ýylar köpçüligini internet bilen öpçün edýän bu aragatnaşyk hyzmatlarynyň kesilmegine sebäp bolan ýagdaýlaryň biriniň ýurtda 4G hyzmatlarynyň ornaşdyrylmagy bilen baglydygyny puda işgärleri habar berdiler. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kardeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanda soňky 3 günde internet ulanjylar öz mobil telefonlar arkaly internete girip bilmeýärler. Muňa nämäniň sebäp bolanyny barada häzirlikçe anyk maglumat ýok. Türkmenistanda ýylaty mobil internet bilen öpçün edýän 2 sany internet prowayderi bar. Olaryň biri döwlet eýçiligindäki Altynasır beýlekisi Orsetň Türkmenistanyňky MTS kompaniýasydyr. Bu kompaniýalary internet bilen öpçün edýän esasy edara bolsa, Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Türkmen Telekom kärhanasy. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň aýtmaklaryna görä, şenbe güni ir täherden bäri agdalan 2 kompaniýanyň hödürleýän mobil hyzmatlaryna da internetiň eleterlidigini alamatlandyrýan antennalar görünýär. Emma bu internet hyzmatyndan günüň dowamında hiç ýyly peýdalanyp bolmaýar.
MTS kompaniýasynyň müşteri hyzmatlary bölüminiň jogapkär resmileri Adatlyk radiosyna beren maglumatynda tutuş Türkmenistanyň çäğinde mobil internet hyzmatlarynyň öçürilendigini tassyklap, onuň näme sebäpden kesilenini we haçan işläp başlajakdygy barada özlerini takyk maglumatyň ýokdugyny aýtdylar. Altyn Asır kompaniýasynyň merkezi edarasynyň jogapkär resmileri bolsa, internetiň kesilmeginiň sebäbi barada anyk maglumat bermekden saklanyp, häzirki wagtda internetiň işleýändigini ýöne onuň tiýdliginiň öňküsünden haýyrlandygyny bellediler. Ýeri gelenini aýtsak, 25-nji iýundan bäri dowam edýän bu bökdönçlikleriň sebäbi, onuň haçan eçenli dowam etjekdigi barada müşterilere maglumat berilýän bildirişleri ne MTS-iň ne de Altyn Asyryň merkezi ofislerinde we web saytlaryny görse bolýar. Türkmenistanda mobil telefonlardaky internet hyzmatlarynyň kesilmegi bilen baglanşykly ýagdaý mundan odal hem wagtal bolýady. Emma bu ýagdaý her welaýatda dürli wagtlarda bolup adatça boldyňa 6-10 saat çemesi wagt dowam edýärdi. Tutuş ýurtda mobil internetiň kesilmegi we bu ýagdaýyň 3 güne çenli uzagy çekmegi soňky ýyllarda ilkinji gedek ýüze çykýar. Bu ýagdaýyň haýsy pudoklary we kimlere nä derejede täsir ýetirenini barada anyk maglumat bolmasa-da, mobil telefonlarda internetiň kesilmegi bilen internet kafelara barýan adamlaryň sanynyň köpelenigi habar berilýär. Häzirki wagtda türkmenistanlaryň internetden peýdalanmagy üçin başga nähile mümkinçilikleriň barda barada anyk maglumatlar ýok. Ýöne köçelerde internetiň işleýän ýerini görýän adamlaryň sany köpelýär. İnternet kafelerde nowata duran adamlaryň sany hem öňküsinden etese köp. Diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Soltan Açylyw aýdýar. Türkmenistanyň telekommunikasiýa ministrliginiň bir resmisi Adatlyk radiosyna beren maglumatynda mobil internetiň şu günden işläp başlandygyny we 3 gün dowam eden bökdönçligiň ýurtda 4G internet aragatnaşyk hyzmatyny ýola goýmak çäresi bilen baglanşykly dörendigini öňe sürdi. Emma Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň beren soňky maglumatlaryna görä, ýurtda mobil internet hyzmaty henüz hem işläp başlamandyr. Türkmenistanda 1,89 million adam MTS-iň, 3,5 million adam Altyn Asyryň mobil hyzmatlaryndan peýdalanýar. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Soňky günlerde Türkmenistanda Line sosial ulgamy hem ulanajylara el ýeterli bolmady. Hormatly radio dinleyijiler, sosial media serişdeleriniň Türkmenistanda petiklenmegi size nähili täsir ýetirýär? Öz maglumatlaryňyzy we gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz, azatxabar.com web saytymyza şeýle Adatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna siýahat ediň we tesvir ýazyň. Azatxabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepliýär Adatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda köp gatly ýaşaýyş çağlaryň gaptallarynda gurulan goşmaça otaglaryň pristroykalaryň ýykylmagy dowam etdirilýär. Şu günler Türkmenawat şäheriniň häkimetleri ýaşaýjylaryň pristroykalaryny ýumurýarlar. Türkmenawatdaky ýagdaýlar barada kärdeşim Muhammed Tahiriň maglumatyny dinläli. Şu günler Türkmenabadyň ençem etrapçylary guruluşyk meýdançylaryny ýatlatýar. Sebäbi mundan uzal ýurdun käbir beýleki şäherlerinde bolşýaly, soňky döwürde ýerli häkimlikler Türkmenabadda hem prostroykalary, ýagny sapma jaýlary ýykyp başladylar. Häzirki wagtda sapma guruluşyklaryň köpçülikleýin ýykylmagynyň sebäbi barada ýerli häkimetler hal köpçüligine hiç ýyly maglumat bermeýärler. Emma şol binalar derhal aýrylmaly diýilen buyrukdan soň adamlar öz jaýlaryny özleri sökmäge mejbur bolýarlar. Ýylatyň öz sapma jaýlaryny özleriniň ýykmanyň ýene bir sebäbi bar. Olam egerde berilen möhletde ony ýykmasaň onda ony häkimetleriň özleri ýykýarlar. Onsoň öý ýerleri agyr tehnika ulanlyp yer bilen ýeksan edilen sapma jaýlaryň guruluşyk materiallaryndan hatda betonlaryndan hem peýdalanyp bilmeýärler.
Bu ýagdaý bolsa sapma jaýlaryň eýelerini aýratyn alada goýar. Sebäbi olaryň käbirleri diňe bir şol jaýlaryň gurulşy üçin çykdaýjy etmän, eýse bu sapma jaýlar otaglar üçin ýyllar boýy hökümete salgyt hem töläp gelenliklerini aýtýarlar. Men öz prostroykama köp çykdaýjy etdim. Onuň töleginem töläp gelýärdim. Emma welin häzir öz jaýymy öz elim bilen ýumurmal etdiler. Bu maňa gaty agyr degýär, üstesine ýene de çykdaýjy, ýene de alada bolýar diýip 45 ýaşlaryndaky ildeşimiz gowanjy aýtýar. Sapmalary ýykmak üçin käbir adamlar usta tutsa, käbirleri olary işden soň özleri sökýärler. Ýykyşlygyň oraza aýna düşmegi bolsa, agyz bekleýän adamlar üçin goşmaça kynçylyk bolýar. Diňe çykdaýjy we goşmaça zähmetdäl adamlar şol sapmajaýlaryň onlarça ýyl mundan özel gurulanlygyna garamazdan edil häzirki gün näme sebäpden ýykylyp başlamagyny hem düşünmeýärler. Men bu prostroykany özüm gurmadym, jaý ýalynymda bardy. Şu güneçeli küş diýen bolmady, indi gelip oraza aýynda ýykyň diýärler. Hemem tizden tiz aýyrmaklygy talap edýärler diýip Türkmenabadyň 40 ýaşlaryndaky ýaşajysy Arslan Gürüň berýär. Bu kararyň sebäbi barada ýolbaşçylar hal köpçüligine hiç hele düşündiriş bermeýärler. Emma yerli häkimlikleriň adynyň agzalmazlygy şerti bilen Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä sapma jaýlaryň ýykylmagynyň sebäbi olaryň il arasynda dawalara sebäp bolýanlygy bilen bagly. Prostroykalaryň uly bir bölegi bir kanun gurulypdyr. Şol prostroykalaryň käbirlerinden çykýan hayatlaryň tutýan ýeri jaý eýesine degişli däl. Şeýle meýdanlar käbir ýerlerde 20 metre çelli barp ýetýär diýip yerli häkimet resmisi Gürüň berdi. Yerli häkimiýetiň adynyň agzalmagyny islemedik beýleki bir işgäri bolsa, sapmalary ýykmak barada häzirki döwürde alınıp barlayan Aladanyň Hut Aşgabatyň tapşyrygy bilen amala aşyrylýanlygyny Gürüň berdi. Prostroykalaryň ýykylyşy diňe şäheriň belli bir böleginde däl, häzirki wagtda Türkmenabadyň ähli etrapçylarynda dowam etdirilýär. Paýtaxt Aşgabatda bolsa onuň ýaly çäreler indi kän wagtdan bäri alınıp barlaýar. Ýeri gelende ýatladyp geçsek, jaý eýeleriniň käbirleri şol sapma jaýlary ýaşamak üçin ulanýan bolsa, käbirleri olary maşin goýmak, gündelik ulanmaýan artykmaç öý esbaplaryny goýmak üçin ulanýarlar. Kärdeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda prostroykalaryň ýumrulmagyna siz nähili garaýarsyňyz? Bu ýagdaý size nähili täsir ýetirýär? Öz tejribelerinizi, pikir garaýyşlaryňyzy mälim ediň. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Yalla